Inni nurin gögünden turmanlar käbir ýerde şoň ýanky ýaly bolup bulara garşy öz pikirini aýdyp bulan gaharyny öjükdiripdir da. Bolýa diýe bulamaly ýa-da näme diýe? Eten ýaman gatyry diýenler sen kimdiň ýa-da görkezjek diýip açyk görýär özüni ruhsat alma. Şeýdip aralýa. Aralýa, nur şeýdip aralýa. Sen men gaharmy bitirdiň indi araljak. Özüm birinji gedegeden okby. Adamlar birinji gedege diýenler diýen odan gat ýalňyş ýa. Men bu aýdýan men buny soňky 5 ýyl bäri bu edýän hereketini ýederläp gelýän. Bu ýa-ha agendik etmeli hereketi men gördüm netije geldim. Bu hem bir wagtyň ödün ne ýem aýalyny çağalaryny çykarmak üçin ýem özüm satdy. Özüm satdy, dol satdy. O bizim doňan garnaşdan bir de görüşü bilem dok biz. Getirmege beýle de dursun görüşü bilem dok da. Bu bolsa intek gün watardan gaçyp atal bolmaka, intek statusy belli bolmaka, bu aýalyny çağalaryny çykaryp berýär. Aýalyň çağalaryny bir ýagdaýda çykaryp bilerler, sen özüň aktivist bolsaň. Men gördüm ya bu taýda bir giden aktivistden şol başyndan geçiren wakalaryny. Haçan sen gaçyp atal alýan gün watar ýurtlarynyň birini. Ondan şo gaçyp atal alaňdan soň şo döwlet sen aýalyň çağalaryny getirme urun ala edip başlaýar. Gaçyp atalga alaňdan soň sen ýakyn bolsaňyň, esadanam aýalyň çağalaryny getirmek üçin ala dedi buraya. Onu da Türkmenistan garşylyga mörkötüp bilýär, köp prosedurany uzaga da çekdirip bilýär. Ýöne köplenç ahyrdan Türkmenistan basıja çıkar bilmän çıkar ýa. Binen gördük. Bir giden aktivistler odal koýup gaçyp atalgan adamdan garna gördük. Ýöne intäkden gaçyp atalga almakan, sen statusyň belli dä, sen bir bolmuş. Şuňam. Sen bir edene gagan bolmuş. Intäp beren bir ýykmanna Ýewropada. Sen ýykmanna hökmünde bir Polşada boldun, soň Germaniýa bardyň götüňe depdiler, Polşadan götüňe dep, soň Gollandiýa bardyň, näme oturýarsyň ýykmanna görünüşinde statusynda. Innem sen çağalaryny getirip berýär. Onu Gollandiýa getirip bermedi. Onu biz bilip oturýar ha. Türkiýede getirip bermedi. Kim getirip berdi? Mehme getirip berdi. Migrasiýa getirip berdi sana. Näme üçin?